Hepdäniň Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada Hepdäniň jemi bilen men hususan-da. Bu hepde websaytymyzda iň köp okunanlaryň başyny Türkiýe 147.000 sany türkü dilli, şol sany Türkmenistanda migranta ýaşamagy ygtyýarname berdiýen habar çekýär. Türkiýede Türkmenistanyň bir raýaty ten satmakdan halas edildi. Ýene bir neşe satmakda guman edilip tutsak edildi diýen habar hem iň köp okunanlaryň bäşligine girdi. Türkmenistanyň prezidenti migrasiýa gurulugynyň işine täzeçil usullaryň ulanylmalygyny aýdýar. Türkmen banklaryna ýurdun çägini nagd pul geçirmelerini amala aşyrmak ýatyrly. Türkmenistana dolanan 4 student Aşgabatyň aeroportundan gön harby gurulugy ekdildi diýen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okunanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny viza kartlary, Türkmen banklarynaky bürokratik bökdönçlikler raýatlary surnukdurýar atly gepleşik çekýär. Türkmen banklaryna ýurdun çägini nagd pul geçirmelerini amala aşyrmak ýatyrly. Türkiýe 147.000 sany türkü dilli, şol sany Türkmenistanly migranta ýaşamagy ygtyýarname berdi. Daşkyň resmileri ruhsat berilen daşary ýurt diplomlarynyň sany boýunça maslahat geçirdiler diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny Türkmen görnüşleri 22-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Şeýle de bu hepde Owgan paýtagtyndaky ulug bombasy Abaşa harwlaryny nişana aldy. Özbegistanyň gudratly suw başagaýlygy, student ýananlar alyp barýan minibusa bomba hüjüm edildi. Dokumental film, Gazagystanyň öldürüji Sowet mirasy atly video reportajlarymyz hem bu hepde iň köp görülenleriň tomoşa edilenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilenleriň başyny Türkmenistan orada bayramyny belleýär prezident Gapçakdaky ruhy mesçide barda atly habarymyz çekýär. Şeýle de dinleýijilerimiz, okuwçylarymyz Türkiýe 147.000 sany türkü dilli, şol sanyna Türkmenistanly migranta ýaşamagy ygtyýarname berdi. Anyň Türkmenistanyň 2 sagatlap internet getirildi. Türkmenistana dolanan 4 student Aşgabatyň aeroportundan gön harby gurulugy ekdildi. Freedom House soň kasabatyny Türkmenistana raýat azatlyklarynyň ýagdaýyna ikilik baha berdiýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz reaksiýa bildirdiler, öz pikirlerini aýtdylar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň bolýan temalaryny ses goşmaga çagyrýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow ýylyň 5 aýynyň netijelerine bagyşlanan hökümet mejlisinde kanagatlanarly ötüş sanlaryndan dolu hatabatlar dinläp, sebäbini anyklaşdyrmazdan bir näçe resmi käýinç ýylan etdi. Bu käýinçler eklenç aladalar sebäpli ýurtdan gidýän adamlaryň sanynyň barha köpelýänligi hakyndaky howsalaly maglumatlaryň syzyp çykan wagtynyň ýa-da gabat geldi. TDH-nyň maglumatyna görä, bu gedek wezife borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmän, işde göýberen kemçilikler üçin ýylyp käýinç berilenleriň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň we Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň iş dolanjysy Hazymradow hem bar. Şeýle de döwlet başçysynyň wezife borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmän, işde göýberen kemçilikler üçin ýylyp söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Amanurdy Işanowa berk käýinç ýylan etdi. Mundan başga wezife borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmän, garamagyndaky ministrligiň we puda edaralarynyň işine gödökçiligi gowşadanlyk üçin ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary çağrylýyjy käýinç ýylan edildi. Adatça bolşýal käýinçleriň anyk sebäbi görkezilmeýär. Şol wagtda hökümet mejlisinde berilen hasabatlarda ähli boýunça ösüş gazanlygyny, hususan-da daşary ýurtlara eksport edilen azyk karytlarynyň möçörünün köpelenini gaýdylýar. Türkmenistan ekspertleriň çykarýan netijelerine görä, neft bahalarynyň global ardanlamasyndan soň iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýär. Türkmen hökümeti bu krizisi boyun alman, daşardan getirilýän önümleri azaltmak, eksportyň ornuny tutýan we eksport edip boljak önümleri köpeltmek siýasatyny öňe sürdi. Emma ýerli synçylar soňky 30 ýylda bilimli, hünärli adamlaryň ýyl-ýyldan azalmagy, bürokratik päsgelçilikleriň we korrupsiýanyň artmagy netijesinde önümçilik mümkinçilikleriniň görnetýän peselenligini, ýurt içinde
dünýäki bazarlaryň iň esasy alkarytlary bilen hem üpjün edilip bilinmeýändigini habar berýärler. Howpsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde pikirini aýdan yerli synçylardan tapawatlykda Türkmen döwlet mediýasy ýurtda azyk bolçulugynyň döredilendigini habar berýär. Prezident Berdimuhammedow bolsa golaýda sözüni delillendirmeden Türkmenistanyň buğday eksport edýän ýurda ögürlendigini aýtdy. Geçen ýyl gurok gelenseň Türkmenistan 2018-nji ýylda ýygnamagy planlaşdyrylan gallasyny alyp bilmedi we bu ýagda ýurtda un, çörek, kepek ýaly günnelik zerur önümleriň gytçylygyny, dükanlaryň önüne ul nowbatlaryň döremegini, etraplarda döwlet bahasyndan berilýän yerli unyň normasynyň azaldylmagyny alyp geldi. Şu aralykda aprel-mart aýlaryna ýagan dowamly ýagyşlaryň boý alyp gelýän buğday, arpa ekinlerine ulduýan ýetirenligi habar berilýär. Bu ýagdaýlar hususan un, çörek yetmezçiligi, durmuşyň barha gymmatlamagy, işsizligiň ýokarlanmagy, maliýe kynçylyklarynyň köpelmegi bilen ýurtdan çykýan we başga ýerlerden gazanç gözleýän türkmen raýatlarynyň ýygyderli artmagyna getirýär diýip Azatlyň habarçylary daşary ýurtlara çykan raýatlar habar berýärler. Türkmenistanda resmileri kayınç, soňky duýduruş bermek, olary ýygy-ýygydan täzelemek esasynda dören kadr gelli geçerligi, garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri kada agurly we synçylar bu çäräniň hiç bir mesele çözmeýändigini tersine problemalary çuňlaşdyrýandygyny aýdýarlar. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň jemini Türkmenistanda daşky gurşaw ekologiýa meseleleri barada söhbetleşlik bilen dowam etdirýär. Söhbetleşimiz hukuk goraýjy we odalky ekolog Farid Tuhbatullin. Farid habarlardan ma'lum bolýar, Türkmenistanyň prezidenti 5-nji ýylyny daşky gurşaw goramagyň bütün dünýä güni münasibetli bu urun işgärlerini gutlap ýurdun ösümlik we haýwanat dünýäsini baýlaşdyrmak, tebigaty aýaly saklamak boýunça giň ýerimli işleriň ýygyderli durmuşa geçirilýändigini aýtdy. Şol wagtda ýurdun paýtagtyna kebeleklere, beýlekme örmöjeklere garşy kimik terişdeleriň ulanylýandygy, bu çäräniň soň ölýän uşlaryň köpelmegine alyp gelýändigi hakynda hem maglumatlar bar. Siziňçe bu meselede ekologiýa meselesinde häzir kundy Türkmenistanda nämeler bolup geçýär? Siz bu urda ekologlar bilen hem söhbetleşikler gurap öz köp saýdyňyzda çap etdiňiz. Действительно, большие проблемы в экологии в Туркменистане существуют, и уже не первый год. Hakykatdan Türkmenistanyň ekologiýasynda uly problemler bar. We bu eýan birinji ýyl beýle däl. Sebäbi problemalar çözülmeýärdi. Oňa derek haýsydyr bir programmalar taýýarlanýar. Hususan bu ugurda halkary hyzmatdaşlygy bilen bagly çäreler uglan edilýär. Bu barada beýik münberlerden gurrun edilýär. İş ýüzünde bolsa ýa asla hiç bir iş edilmeýär ýa-da ýagdaýlaryň hasy agyrlaşmagyna getirýän hereketler edilýär. Meniň pikirimçe häkimiýetlerde hiç bir jogapkärçilik ýok. Bu dünýä ekologiýa bawatyny däl ähli ugru degişli. Belki de hakyky ekspertler ýygnap emele bilen agyr ýagdaýa tanqidi baha berilmegini gurnamak üçin isleg ýok ýa-da muňa mümkinçilik ýok. Eger şeýle edilse ýagdaýa has çynlyky, has töwerekliň baha berilerdi. Munyň üçin elbetde ilki saglygy saklaýyş, daşky gurşaw, diňe tebigy gorowhanalar däl, nevit gazly ýerler boýunça adamlaryň ýaşaýan ýerlerine, kanallaryň, derýalaryň geçýän ýerlerine hem umumy monitoring geçirilmegi zerur. Bu ören çynlyky ekologiýa ýagdaýy bolup durýar we olar aýry-aýrylykda şol bir wagtda da umumy bir strategiýa esasyna çözmek gerek. İlkinji nowatda hem men bu barada olar hem çykyş etdim. Mysal üçin biziň Milli Howpsuzlyk ministrligimiz bar. Olar häkimiýetleri goramak bilen meşgul. Ýöne meniň düşünşümçe ekologik howpsuzlyk meselesi hem olar üçin birinji orundaky problema bolmaly. Хотя вот мне кажется, экологическая безопасность это для них тоже должна быть проблемой номер один. Indi Farid konkret gurruna ank gurruna geçsek ýurdu bağ gostanlyga ögürmek meselesine ähili. Soňky 10 ýyllikda milyonlar südüp agaçna hal oturduldy. Emma olaryň suwsuz gurudylýanlygy aýdylýar. Şol wagtda bu meselede statistik maglumatlar hem çap edilmeýär. Bu naharlara näçe terişde sarp edilýär? Olar kimin hasabyna ekilýär we saklanýar? Bular hem belli däl. Şu mesele boýunça näme aýdyp biljek? Это действительно очень необходимо. Bu dowrdanam zerur programma. Hususan biziň klimat şertlerimizi, biziň ekologiýamyzy nazara alanyňyna hökmany edilmeli iş. Ýöne bu iş bilen professional adamlar, ýagny şu ugurdan baş çykarýan hünärmenler meşgullanmaly. Mysal üçin Sowet döwrüne tokoy hojalygy adlandyrylýan edara bardy. Bu iş bilen hünärli adamlar meşgullanýardy. Dogry ýolar beýleken mösberde agaç naharlaryny ekmeýärdiler, emma olar eken baglaryny esewan edýärdiler, goraýardylar, olary jogap berýärdiler. Olarda bu ugurda bilimli hünärmenler bardy.
Değişli tehnikaları, öz düzgünleri, programmaları hem bardy. Emma häzir bu iş köpçülük çäreleri görnüşünde ýoworlar arkaly geçirilýär. Ýagny olar adamlary bir uçdan agaç ekmäge mejbur edýärler. Olaryň soň göwürüni düýüp tutany ýa-da tutmany hem adamy gyzyklandyrmaýar. Şol sebäpden men bu edilýän işleri häzirki görnüşünde manysyz hasaplaýaryn. Aýdaly men daşul welaýatyny bu işiň nähil edilýänini gowulýaryn. Ol ýerde hem işe ýowur geçirilýär. Adamlary şäheriň töweregindäki gök zatlaryň ýannak sırkyny çenli ählisini çapyp aýyrmagy mejbur edýärler. Bu şäheriň ekologiýa ýagdaýyna ziýan ýetirýär, peýda getirmeýär. Has anyklaşdyrsak çäreler diýilýänler tebigaty goramagy, daşky gurşaw aýagly saklamagy peýda däl, ziýan getirýär. Они больше вредят природе и экологии, нежели её сохраняют. Indi Faris suw meselesine gelsek, Türkmenistan bir gurok klimatly ýurt, çoňulen urgatda suw hemişe ýetmezçilik edipdir. Ikinji tarapdan yer astyna suwun ýeterlikligi barada hem maglumatlar bar. Odal Türkmenistan gowaçek bilen baglykda suwy biýsarp bolanmakda kän tanqid edildi. Emma gowaçek işi dowam edýär. Şol praktikaryň dowam edýänligi hakynda hem maglumatlar bar. Suw tygyşytly bolanma boýunça çagyrýaryslar bar, emma bu meselede ilerleme barmy? Şu meselede bir ýetgeçlik görýäňizmi? К сожалению, действительно, да. Gynansak da suw problematy diňe ekologiýa owa hojalygy bilen baglylykda däl, belki sosial sferada hem birinji problema bolup durýar. Sowet ýyllaryna men suw hojalygy ugruna işledim. Suwun ören köp mösberde oýlanşykdy, ulanlaryň onu gowulýaryn. Şol sebäpden hem ýerleriň şorulmagy, hasyllygyň pese gaçmagy, aralyň guramagy ýaly problemalar döredi. Mysal üçin Israilde paýty öndürmek üçin tutuş merkezi adýady. Şol sanyny Türkmenistanda paýty öndürmek üçin ulanylýan suwdan 6 esasy az suw ulanylýar. Ýagny ol ýerde suw tygyşytlamak tehnologiýalary hakyky ýagdaýyna ulanylýar. Bizde bolsa bu uly problema bolmagyna galýar. Meniň pikirimçe bu tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy üçin daýhanlaryň belli mösberde suw üçin pul tölemegi gerek. Emma daýhanlar daýhan birleşikleriniň agdalary, hususy owa hojalyk önümlerini öndürjüler garyp ýaşaýan wagtyna elbetde bu işleri amala aşyrmak mümkin bolup görünmeýär. Şol sebäpden men ýene bir gezek aýdýaryn. Bu meseleleriň ählisini şol sanyny ykdysadyýet problemasyny bilelikde toplumlaýyn çözmeli. Ýogsa hiç zat ýetgemez. Faridin şor suwlary gaýtadan ulanmak meselesine gelsek. Türkmenistan bu meselede bir pozisiýada durýar, ekspertler bolsa düýpden başga pozisiýada. Ýagny synçylar gara şor çökötligine ýygnanan şor suwlaryň bu gorup, şor we zäherli tolany öwürjekdigini duýdurýarlar. Türkmenistan bolsa bir ýerde owa gorup, täze şäherçe gorup, umman balykçylyk ösdürmegi beýleki proýektleri öňe sürýär. Indi şu meselede nähil garaýşyňyz bar? Siziň garaýşyňyz Türkmenistanyň soňky döwürde geçiren çäreler bilen baglykda üýtgedimi? Bu meselede dogrudan hem Türkmenistanyň diýen zatlarynyň jany bolup bilermi? Netijeli iş bolup bilermi şu meselede? Откровенно говоря, это озеро Карашор, это Açyk aýtsak, Garaşor köýlü elbetde ullakan akylsyzlyk bolup durýar. Bu ýere ören uly möçberde serişde gönükdirildi, emma netije bolmaz. Baryp Niýazow döwründe haçan bu taslama ýüze çykanyny men we meniň kärdeşlerim mümkin bolan ýerleriň ählisine şol sanyny neçany Türkmenistan gazetini hem ýazdyk. Şonu biziň öňe süren delilimize görä Daşow welaýatyna Sarıgamış köýlü şol wagt ýer asty suwlary aktyrmak bir ýere toplamak üçin 40 ýyl çemesi ulanylýardy. Ýygynalan suwlar ol ýerde araslanmady. Tersine tebigat bu suwlaryň özüniň bu gurup howa siňýänligini, olardan galan zäherli duglaryň bolsa şol ýerde galýanlygyny görkezdi. Galan suwun bolsa ýagdaýy has yaramazlaşýar. Garaşorda hem şu ýagdaý bolar we ýan bolup hem ýör. Şol sebäpden ekerançylykda ulanlan suwlaryň galandysyny gaýtadan ulanmak meselesi ören çylşyrymly. Men mundan haýsydyr bir peýda gelir diýip biljekde äl, ýogsa bu hili suwlary aýyrmaly. Olar ziýan berýär. Yer asty suwlaryň derejesini aşaklatmak gerek. Emma munyň üçin gowaçy üçin ulanylýan suwuň möçberini azaltmaly. Şonu problema öz-özünden azalar we aýrylar. Тогда и эта проблема сама собой решится. Indi Farid, aral meselesine gelsek, uzak wagtda gurrun edilýär. Aral meselesiniň Türkmenistan tebigy we togçylyklaryň töwekkülçiligini azaltmak goýunça başlangyçlary öňe sürýänligini aýdýar. Hazır deňdiniň ekologiýa awadançylygyny gowra saklamak goýunça sewit we dünýä ähmiýetli täze teklipleri beýan edýärligini aýdýar. Hakykatda Aşgabat bu meselelerde nähil rol oýnaýar? Sözden işe geçilýärmi? Şu barada bir aýdyp biljek zadyňyz barmy?
К сожалению, для этого на самом деле... Gynansak bu meselede iş yüzünde hiçbir iş edilmeýär. Mysal üçin Sowet döwründe Daşow welaýatyna we Özbegistanyň Garagalpagystan Awtonom Respublikasyna çagy ölüminiň derejesi bütün Sowet Soýuzyny iň ýokarydy. Şondan bäri bu ugurda statistiki maglumatlar ýok. Eger statistiki maglumatlar bolan bolsa onu deňeşdirip türkmen häkimetleriniň bu problemany çözmek üçin edýän işleriniň getiren peýdasy boýunça käbir netijeler çykaryp bolardy. Gönül saýdylaryna türkmen häkimetleri bu ugurda öwürlük iş etmeýärler. Mysal üçin Daşow welaýatyny agyz suwunyň araslygyny üpjün etmek üçin çäre görülenini gaýdylýar. Emma Daşowda gurulan suw araslygyjy zawod işlemedi. Plan boýunça arasly suw adamlaryň ýaşaýan jaýlaryna akyp barmalydy. Beýle zat asla ýok. Keselçilik, näsaglyk ýagdaýlaryna gowlaşma bolmady. Erwetleşme welin boldy. Ýöne elimizde anyk statistiki maglumatlar bolmansoň, biz öňkü we soňky ýagdaýlar deňeşdirip netije çykaryp bilmeýäris. Emma görnüşinden ýagdaýyň diňe yaramazlaşanyny aýdyp bolar. Актуально видно, что эта ситуация только ухудшается. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniň üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.